Birce Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın özü haliyada. Nihon hiç kaysi cüret etmeyenmiş Hazreti Hüseyin'e karşı dofulmağa, Hazreti Hüseyin'i öldürmeye, hatta şu zalimlerin farmandası da barın vurun da diye özün vurağı da deyip Om Hazreti Hüseyin canına odul Resulullah can aydıptır men şucaatım Hüseyin'in üstüne düşecektir deyip Om Hazreti Hüseyin her kılcal dofulanına bir koyun şiirden kaçışyanak öylerde kaçışyanmıştıkla yönü dofulup büyüşüp de öldürmeye cüret etmeyenmiştikle. Om Hazreti Hüseyin can radıyallahu anh hevre su sap tefsirep şu taada akar su Fırat var şuna aşin su içmeyene var ya müteessifane bir bedbaht adamın biri yüzü kara necis adamların biri okuyayı tirkamam menen mellep mübarek ağzından vurup mübarek ağzını kanatiyada. Aham hiç kaysi cüret edip nayda vellep ya şemşir vurmağına cüret edip bilmeyen. Aham şemr diyen bir anırda bir necis, yigrenci, mebğud adam anırdan gelip nahattir bana korkak millet deyip bunları bir gayratı mindiriyen bir biderek kepleri aydıp birden kızdırıp şu duruşunu dofuldurup 50-60 yara bilen müteessifane onu şehit ediyale radıyallahu anh 54 yaşında ağası Hamza yali, dedesi Hazreti Ali Murtaza yali, ağası Cafer yanak, halifeleri Hazreti Ömer Osman yanak, mübarek kanları fakat din için, Huda için zalimin eteğine kalmaylı, zulmün eteğine şicirek ayıracak bolup dayavdurmalılar deyip gerçi ödünün şehit bolacağını bilse de, şehit bolacağını ansa da şicirek oğlunun şoğu bilen bile, ödünün yoldaşları bilen bile bitin şehit bolup kanlarını yere döküptür. Hazreti İkbal Lahuriye diye ber zemini Kerbela bari döreft lale der veyranha kari döreft behre hak der khak و خون قلتیده است پس بنای لا اله گردیده است تیغ بهر عزت دین است و بس مقصد او حفظ آیین است و بس ما سوى الله را مسلمان بنده نیست پیش فرعونی سرش افکنده نیست خون او تفسیر این اسرار کرد ملت خابر را او بیدار کرد ای سبا ای پیک دور افتادگان اشکما بر خاک پاک او رسان. On kanunu kulli kumağa ağırlaşıp yattı fakat din içindir. Fakat la ilahe illallah için. Fakat dedesi, babası Resulullah canın yolu yürüysün deyip. Fakat Kur'an yürüysün deyip. Fakat din yürüysün deyip. Şimdi öyle kanı bilin, alem cihan belki kıyamete çeli Müslümanlara ve insanlara ders olsun deyip kanun dökmeye razı oldu. Ma sivallahra Müslüman bendeniz. Pişe Firavuni saraş efkendeniz. Müslümanların Allah bendedir deyiptir. Firavun'a bende değerler deyiptir. Ma sivallahra Müslüman bendeniz. Pişe her Firavuni saraş efkendeniz. Olu o zamandaki zalim olan Yezid'i boynu eğmet deyiptir. Son Müslüman adam Allah bende olmalı deyip kanı bilen son tefsir etip geçti deyiptir. Hunu tefsiri in esrar kar milleti habera u bidahar kar. Yatan adamları oyundurdu deyiptir. Kıyamete sili oyunun deyiptir. Din için içerisi bilen bile nahilli içerisini yıkı teberrüken atlarının sanayın ruhlarının hoşluğuna da olsa. Şolun içinde şehit olan Ehl-i Beyt'ten Resulullah'ın içerisinden in başı Hazreti İmam Hüseyin can Hazreti Ali'nin oğlu. Yani şol cengde zalimlerin elinden şehit olan Hazreti Ali Murtaza'nın özünün evladından 9 nefermiştik da. Hüseyin can diyen oğlu şonda şehit boluyor. Ebu Bekir can diyen Hazreti Ali'nin oğlu varmıştık şonda şehit boluyor. Ömer can diyen oğlu şonda şehit boluyor. Hazreti Ali'nin oğlunun adı bir Ebu Bekir, bir Ömer can, bir Osman can, Cafer can, Abdullah can, Muhammed can, Abbas can, İbrahim can. Şulan hemmesi Hazreti Ali'nin oğlular. Şulan hemmesi şonda şehit boluyor. Ama İmam Hasan can'ın evladından 4 nefer şehit boluyor şonun içinde. Hasan can'ın Kasım can diyen oğlu varmıştı. Ebu Bekir can diyen oğlu. Bişir can diyen oğlu, Abdullah can diyen oğlu. Bir dördüsse İmam Hasan can'ın oğlu, dördüste şonda şehit bolupdur. Hazreti Ali'nin evladından 9 nefer şonda şehit. Hasan can'ın oğlundan 4 nefer. İmam Hüseyin can'ın öz oğlundan da şonun içinde 5 nefer şehit bolupdur. Olan da adları birinin adı Ali can, birinin adı Ebu Bekir can,
birinin adı Muhammedcan, birinin adı İbrahimcan, birinin adı Abdullahcan. Bir beşisi Hüseyincanın oğulları. Hüseyincanın öýüdi var, 5 oğlu da varmıştı. Oğullarını gaýtaýdyn: Alican, Ebu Bekircan, Muhammedcan, İbrahimcan, Abdullahcan. Şu 5 oğullar Hüseyincanın oğullarının atlary. Hemmesi näçe nefer? 18 nefer Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu aktıklarından sonra şehit bolupdyrlar. Hemmesi şu bir günün içinde Aşura gününde. Ene din için Resulullah'ın aktıklarını eden ýagdaýlar da. Din için gallaryny dökelleri da. Müslüman näme dert aljak bolsa alybermeli aslında. İmanlı adam Resulullah'ın içerisi hakamızın yolu pek din İslam Kur'an-ı Kerim yürüymelik bolan ýagdaýlar da aşlar. Emma ol öldürenler zalimler näme ýagdaýlara düşüpdir. Onda inşallah hyzmatyna da ýetireýin. İbn Kesir diýip bir alim adam geçipdir. Olay diye şu ürünle senet ýüzünden ilmi tarihte sahih rivayet, daqiq rivayetler diýip aýtýar. Şimdi kaýtjagym ha. Bular şehit bolandan wagt geçip geçmäke Yezid helak bolýar. Dünýeden ölüp gitýär. Hudaý Taala olaň üstüne Muhtar diýip bir adamy hakim edýär. Muhtar da aýak üstüne galyp, her kim Hüseyinjanyň ganyna, leşkerine urşmadan çyrym gowgular. Muhtar aýdýar: her kim şu Hüseyni öldürmege şirket eden bolsa, goşunyna girip atşan bolsa, men şu ganyny aljakdan diýär. Bütün Kufa adamlaryna gyssaýa, hemmäňizden ýeke habar aljak. Kim vurdy, kim öldürdü, kim tir atdy, daqiqdy bilýär hemmeler ýeke. Aham evvelkun başlanna şol atşan evvelki sefin öwelnäklen 250'sini tapyp 250'siniň de şowun kellesini kesipdir bir günde. Näme Resulullah'ın aktygyna siz bir hormat etýäňiz diýip. Bir toforlar gaçyp gidipdir, gaçyp gidenlerin hemmesi akyllan çaşyp, bükülli diwana bolup, däli bolup ýaşapdyrlar. Ol Şemr diýen biri var. Şemr diýip bir melun, bir necis, mebğud adam mady. Näme öldürmändiňiz, öldürüň da diýdi. Onu tutup, ele ýagyn kesip, itleňe noklapdyrýan Muhtar. İbn Tufayl diýen adam, awwelin neyze atan adammış. Onu tutup, sen neyze atdyňmy diýip boýuna dakyp, monu öwde goýup, fakat sen neyzatdan öldürüň diýip tirbaryň eteğini öldürtipdir. İbn Rafat diýen bir necis adam, Hüseyincan öz gujogyny alyp Abdullah diýen oguljugyny suwjat berjek bolanna oglunyň gursagyndan worup ol ähli beýti şehit edeni sen näme tirbar ok atyp öldürdüň ahammanna daş bilen bellep öldürägaň diýip daş bilen bellep öldürüp çalajan garynda oduň içine oklap göberiň diýipdir. İbn Beşir Hüseyinjanyň böwrüni alyp maskara edip soňra böwrüni özüne alan adam. Onu bilip ele ýagyn kesip çölle oklap goýupdyr. Awunna janyň çykaryp edip. Aham ulamalar aýdýar, şoňa el uzadallar, ähli beýtine el uzadallar, kılıç bularlar, naýda atallar, ok atallan hemmesi ýa därlidi, ýa ýüzi gözi garally, ýa ýüzi gözi heýwan suraty meňdeş bolup adam suratdan çykdy, ýa da öldürildi diýipdir. Kim galdy? Ubeydullah ibn Ziyad galdy. Ol Kufaň hakimi bolup, boruň öldürüň, hökmen ölüşüň diýen. Muhtar aýdypdyr, Ubeydullah ibn Ziyad uhlasa maňa tapyň diýipdir. Ýa diri götürüň, ýa ölü götürüň diýipdir. Aham onu öldürüp kellesini ýiberdirler Muhtara gaşy. Muhtar da Hüseyinjanyň oglalarynyň birine gaşyny ýollap, ýüregi jaýlaşyp, menden hoş bolsun diýip, on kellesini Hüseyinjanyň oglalarynyň birine sowga eden ýanak. Belki ýüregi köşümesine sebep bolsun diýip, o zalim, fasyk, mebğuz, ýigrinji adamyň kellesini ýiberipdir. Aham kan şol öldürilen kellesiniň arasyndan goýanlaryna ol kon ýylan gelip kellelerin arasyndan aýlanyp şol Ubeydullah ibn Ziyadyň kellesini tapyp şoň üstüne aýlanyp şoň üstüne togurlanyp şoň üstüne düýürlenip burundan girip agzyndan girip kan wagtaçyly şol Ubeydullah ibn Ziyadyň kellesinden aýrylmady diýe ol kon ýylan. Hudaý saklasyn, Hudaýyň dostuny düşman bolmadan. Emma inni musulmanlyň wezifesi, yürek yanyan adamlaryň wezifesi. Hudaý aýdýar: "Ve beşşiris sabirin ellezina iza asabatuhum musibe qalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun." Bütün musulman elbette ýüregi dertli böwrüne, beýtirip zalimiň eteginde nahakdan öldürilip, ganlar dökülip,
birinin dırnağının özü bolacak, emma 18 neferi beytirip nahaktan şehit edip o da Resulullah'ın içerisinden ve beylekile bilen 70 nefer 72 nefer olup hemmelerini şehit edip vazifemiz sabretmek, inna lillah ve inna ileyhi raciun demek. Resulullah can aydıptır. Bir vaqtda size musibet yetişip hewer size agran düşüp yürüňiz ýanyp barýaka, meni ýada salagaň diýipdir. Men dünýeden geçýägim ýada salagaň diýipdir. Çon hiç bir musibet Resulullah can dünýeden geçýär agyr däldir diýipdir. Ibaratyn okyp beren Resulullah janyň sözüni. İza asaba ahadakum musibah falyadhkur musibatahu bi fa innaha min a'zamil masaib. Rawahu imam Beyhaqi fi Şuab. Resulullah can aydypdyr, beter ýüregiňiz ýanyp agyryp duqa. Meni ýada salyň, men dünýeden geçenim ýada salaň diýipdir. Şon men dünýeden geçmem diýipdir Resulullah can iň musibetlen ulusurdur diýipdir. Gerçi biz başga ýagdaýlary elimiz gorsaga urmanmyz bilende bütün musulman ýüregi dertlidir. Bütün musulman maňa narahatdyr. Hökmen musulman bolup Resulullah muhabbeti adam ýüregi dertli maňa hiç kimin görrüňi ýok. Hemmesi narahat. Hatta biz namaz okuyamazda Hudaýyň huzuruna duqa salavatymyz näme? Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Hudaýa şükürmedän biziň salavatymyz da. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Emma Aşuraun arada tutmany soraýarlar. Biziň mezhebimizde Hanafi mezhepde 10-njy Aşuraun arada tutmak beter sowaply bir toparlaýdy hatta sünnet diýip. Yani sowaby kan. Sünnet bolany bilen on bir adam arada tutmany bilen günahkar diýip bolmaýar ýöne. Peygamberimiz ahirki ýylyny ýaşyny aýdypdyr. 10-njy arada tutdum diýipdir Aşurauny. Inniki ýyly galsam 9-njy goşşak diýipdir. Yani 2 gün arada tutsak. Hem 9-njy hem 10-njy diýip. Am Resulullah can inniki ýyly galmya sallallahu aleyhi ve sellem bi wefan berkit diýär. Arada tutmak ýadyňyzda bar bolsa, ikisini bile tutsak gowy. Bir wagt 9-njyny açyp tutup bilmesek, uzur bolup zarur bolsa, bunu tutup bilmedim men ertide tutup bilmeýän diýmeler, ertide tutamaly. O jüri beter zarurlygy ýok, hükmen 2 gün. Bir adam ya mariz bolýar, ya bir zat bolýar, hulasa odru tafylýar. Yani iň gowsy Peygamberimiziň özüniň nasihatine göre hem 9-njy hem 10-njy gün. Ahirki jowrundan daýdyň, hem tamam edeýin. Hem bu barada bir teberrüken görüň hem ders görüň. Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly bir alim adammış. Mekke-i Mükerreme'de hacı wagtyny otyka, mundan bütün dünýä boýunça hacı wagtyda ýeriň ýüzüniň hemme musulmanlar ba wagty üýüşip duqala Abdullah ibn Umar el-Faruq radıyallahu anh'tan mesele soraýanmışdyklar. Falan zat dogrymy, falan zat dogry dälmi, falan zat hajyt etmek nähili, falan zat namazda odatdy bir alim adamdan soralýan zatlary soraýanmışlar. On bir adam turup sorapdyr, şu hajda kan haja giderler, umra giderler, bilýänlerle gitmedikleri gitmek nesip etsin inşallah. Bir tovar zatlar etmeler, falan zat öldürmeler, falan zat etmeli, bir gurrunlar bada hajyň ihram maglandan soňra on bir sorapdyr, şiwin öldürmek nähili, ihramda kan diýipdir. Aham Hazreti Abdullah ibn Umar el-Faruq radıyallahu anh ayıptır, feraset bilen, keramet bilen ağınlattır. Yireli olyan sen niptir. Şiwin öldürmek nähilli diýip soran. Onda men Irak, Kufa yerlerden niptir. Ulu milletin içinde döwregini gözläp, ey cemaat, bir haýany gözläň diýipdir. Husayn janyň ganyny gelmenden soramadylar, dogry dädibin diýipdir. Şonu öldürmekde haya etmediňiz, ar etmediňiz. Bir haya millet diýipdir. Gep şiwini soraýan menden. Utanmaýanmy diýipdir. Hyjalat çekmeýänmi diýipdir. Näjire millet bolýaňyz siz diýipdir. Gep şiwini soraýan menden diýipdir. O sen jan ganyny soraňdak diýipdir. Resulullah'ın aktygyny haya etmediňiz diýipdir. Dogrymy kan, dogry dämi kan diýip durmadyňyz üstünde diýipdir. Şeýtirip, ızgydyp ýok bol bir haya diýip utandyryp goýberdir. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala özünün ve dostlarının muhabbetini kursaklamızdan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala yurdumuz parahat edip, ittihat, emniyet bolup, agdy birlik bolup, din, dünyamız abadlyk, mescid medrese hüjürlerimiz ýörüp dursun inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye Falaq ve Nas goşup öterleň ruhuny bagş edip, il we watanymyza doga eder inşallah. Okyberim.